Gabyr belli. Ady köpi 124 müň pygamber geçipdir-da, biziň akydamyz şo. Ondan şu galan pygamberleň gabry nädip belli däl. Iki däne pygamberiň gabry belli. Biri Ibrahim aleyhisselam we bir de biziň pygamberimiziň gabry belli. Ondan näme diýip şu gabyr belli bolmapdyr? Şuň öz bir ulakan hikmeti bar şuň. Şoň pygamber aleyhisselamda Seýid Buharyda hadys gelýär, La tej'alu kabri wesanan yu'badu diýip. Men gabrymy bir Buty aýlandyrypdy ybadat edamaň diýipdir. Doga edip lanet edip gidipdir Ýahuda Nesarany ki şeýle şeýle şolar öz enbiýalarynyň gabyrlaryny zatlaryny metjit bejerdiler diýip aýtýar. Otam wedeş hemişe gabyrdan zatdan şoňa bir öz gabyr daşy bilýäň gabrystana barmak näme sünnet mustahap. Gabrystana barmakdan maksat näme? Iki maksat bar. Ölleňi öljeňi ýatlamaly Şol ýatan adamlar doga etmeli. Bir ybrat jaý şo. Magtymguly, Bar, gurstana otur-da pikir eýle, gör, men-menler ýatyr gum bolup diýýär. Şeýdämi? Otam şu gabyry şähetde baryp doga etmeklik, ýanynda Kuran okamaklyk, şularda hiç bir müşgil ýok. Emma her wagt, her zamanda, geçen zamanlarda-da bolupdyr we Pygamberimiz-de şondan zahyr görnüp dur, şo-da gorkupdy. Ki, Ýa Alla, meniň gabrymy bir buty aýlandyrma ki, ybadat edilsin. Şo taýdan tamam enbiýalaryň gabyrlarynyň hakynda Allanyň hikmeti adileti şuňa bolupdyr, ki şolaň gabyrlary sebebe gumrahy bolmasyn. Näce gabyr sebebe gumrahy bolýar? Her wagtda bolupdyr we-de Seýi Buharyda Sure-i Nuhda Allah Teala bäş däne owliýa Allaň adyny getirýär. Ve la tezerunne alihatakum ve la tezerunne wedde ve la siwa'a ve la yagutha ve ya'uka ve nesra. Şu bäş nefer Allame Eýni rahmetullahi aleyh şaly Seýi Buhary O-da şalaşyň manysyny gowy açyklap aýdypdyr. Şu bäş nefer Şeýs aleýhissalam oglan uşaklary. Adam ataň oglan uşaklaryndan. Dünýeden gitýärler. Onam şeýtan gomrah etjek. Näme gomrah etmeli? Ýol oýnaýar. Onam gelip aýtdy diýýär, şeýle-şeýle siz gawarýan bolsaňyz, muny äkizini çekiň. Bir muddat äkiz çekdirdi diýýär. Indiki näse mujesseme bejertdi. Şeýle merhele-merhele soram yz butperestliğe barypdyr şoň. Onam biziň de pygamberimiz şondan gorkupdyr. Şo taýdan şu dogany edip gidipdir. Otam şol ýani Allah Taala hikmeti ki Allah pygamberler Allah Taala gawarýan bendeleri şolaň gabyrlaryna sebebi başga adamlar fitne aýlandyrmakdyr Allah Taala. We Simay Faruk Azemde gelýär. Molla Abdullah Ahmediýan rahmetullahi aleyh kurduň ulamalarydyr. Şimidende Faruk Azem razyýallahu hakynda kitap ýazypdyr. Şonda okydym. Onda bir gabyr tapyldy diýýär. Şu Şam, Suriýa taraplardan ýaňky Hazreti Daniýal aleyhisselamyň gabyry tapylypdyr. Ýazgylýar Daniýal aleyhisselam. Faruk Azam razyýallahu anh habar berildi diýýär. Ýa Amirul Mu'minin, ştada bir däne gabyr tapdyk, Danyýal aleýhissalamyň adyna. Näme dessur berýäň? Meni sen bolsak näme ederdik, o näme edipdir? O diýdi diýýär, gijäň garaňkysynda on diýenini bilemok, 20 diýenini bilemok. Bar adyny tutaýly, on däne çukur gazyň gijäň garaňkysynda. Eltseň birini gömüň ehtiram bilen, hiç kim şuň nirdedigini bilmesin diýipdir. O näme diýip? Şoňki şu geljekde sebebi fitne bolýar. Ine eken wede bäri başyn. Ol Ýoma Salyanyň bäri başynda Zekerýa pygamber. Zekerýa aleyhissalama o Beýtul Mukaddesiň adamsy. Hop sen türkmen ili gördüň ki şo tada am musulman nägadar togalanyşdylar. Nägadar bir seniň namysyňy şo tada bir bihaýaýy suratynda bir bet şekil boldular. Ahyrda ýüze akyp bolsun Erjep ahun Tagsyr Henefi şo Hudaýyň bendesi şu fitnäniň düýbüni üzdi. Onsoň şo taýdan şehmetler bolansoň şony pygamberimiz hakynda-da, geçen pygamberler hakynda-da belli edilmäpdir. Ýogsam bolsa Hudaý neke ters düşünýänler-de gabrystana gitmeli diýen gürrüň ýok. Şeýdemi? Ýaňky aýdan mustahap zat, barmaly zat, oýlanyşmaly. Ýöne kim barmaly? Erkekler barmaly. Zenanlara gabrystana ibermeli däl ýöne. Gabrystan iýmeli ýerde, içmeli ýerde. O, otada görseň bazar gurupdyrlar, bilýäňmi?